Salam dostlar, hoş geldiniz. Bunda bir 8 sanık has sormaly wajib sorgular bolar. Size kwartira berýän adamdan, öý berýän adamdan. Gittik. Söhbata fuma, çilim çekmäge ruhsat barmy, ýani öýüň içinde. Soran gaty wajipdir. Egerde şu zatlar etmeseňiz, ştraf ýa-da öýden çykarmak mümkin. Animallesun akçeptate. Hayvan saklamaga bolýarmy? Ýani güjük öyle görnüşde eňläp bilersiňiz. Façet kontrakt şertname diýäňizmi? Ýani şertnameden soňra puluňyzy beriň. Gaty wajiplatlaryň biridir. Kıt yesti garantiya. Giru pul näçe? Ýani bir täze jaýa zada gireňizde kwartira öňünden төлөө pul bolýar. Garantiya hökmünde. Yesti aproape de centro, ýani jaňda sorap bilersiňiz, merkeze ýakynmy? Esleýän ýeriňizde işiňizde bolsa, yesti aproape de we iş ýeriňizde aýdyp bilersiňiz. Implace lokal. Haladyňyzmy? Bu ýer ýaraýan. Ýani bu ýer maňa ýaraýar. Ýa-da non place lokal. Bu ýer maňa ýaramaýar diýip bilersiňiz. Mojem nevoye de timp. Biraz pikirlenmek üçin wagt gerek. Biraz wagt gerek diýmek gönlüňe. Ýöne edil kwartira konwersasiýasynda mojem nevoye de timp diýseňiz düşünýär. Pikirlenmäge wagt gerekligi. Şonluk bilen tamamladyk. Egerde roman dilini öwrenmek isleýän bolsaňyz we orus isleýän dälde has şalt effektivni isleýän bolsaňyz, dilden dil applikasiýa sizin hyzmatyňyzda iPhone üçin, Android üçin, arkaýyn App Store'dan hem de Google Play'den gözläp geçirip alyp bilersiňiz.